Saglyk howpsuzlygy boýunça täze global hasabata görä Türkmenistanyň epidemiýalara garşy taýýarlygy pes. Saglyk howpsuzlygy boýunça dünýädäki ilkinji giňişleýin global hasabata görä Türkmenistanyň ýokunç keselleri we giň ýaýran epidemiýalara garşy göreş mümkinçilikleri çäkli bolmagyna galýar. Bu barada ýadro wehimleri proýekti bilen saglyk howpsuzlygy boýunça Johns Hopkins merkeziniň The Economist maglumat bölüminiň geçiren barlyklary esasyna taýýarlan global saglyk howpsuzlygy hasabatyny aýdylýar. 195 ýurdun saglyk howpsuzlygyny değişli mümkinçiliklerine syn berýän hasabatda Türkmenistan bu ugurda 135-nji oruna yerleşdirildi. Hasabatda her ýurdun saglyk howpsuzlygyny değişli mümkinçilikleri öňüni alyş, anyklaýyş, çäre görmek ýaly uğurlary öz üçin alýan umumy 6 toporda seljerilýär. Hasabata görä Türkmenistanyň ýokunç keselleriň öňüni alyş mümkinçilikleri 195 ýurdun arasyna 99-njy oruna yerleşdirilýär. Bellemeli ýeri Türkmenistan keselleriň öňüni almagy değişli immunizasiýa çäreleri boýunça 1-nji oruna yerleşdirilipdir. Döwlet medeniýetiniň maglumatlaryna görä häzirki wagtda Türkmenistanyň 2003-2020 ýyla çenli döwür üçin immuno öňüni alyş milli maksatnamasy hereket edýär. Halkara hasabatyň keselleri anyklaýyşa bagyşlanan bölüminiň aýdylmagyna görä Türkmenistanyň anyklaýyşa değişli infrastrukturasyna has takygy barlygy hana ulgamlaryna ýokary baha berilýär. Dünýä ýurtlarynyň ählisiniň anyklaýyşa değişli barlygy hana mümkinçiliklerine 100-den 54,4 bal berilýän bolsa, bu ugurda Türkmenistana 100-den 75-lik baha berilýär. Ýöne olarda geçirilýän barlyklar boýunça Türkmenistana 0 baha berilýär. Ýagny sanlardan çykarylýan netijelere laýyklykda Türkmenistana döwlet medeniýetiniň dili bilen aýdylanyna dünýä ölüňlerine laýyk gelýän anyklaýyş merkezleri bar. Ýöne olarda kesel anyklamakda we keselleriň ýaýramagyna gözegçilik etmekde hasabata görä bitirilýän iş ýok. Galbertede soňky çap edilen global saglyk howpsuzlygy hasabatyny Türkmenistanyň öý haýwanlaryna değişli sanjymlary boýunça giňişleýin maglumatyň el ýetersizligi aýdylýar. Dowurlaryň arasyna döreýän agysul keseliniň sanjymlary boýunça resmi sanlar haýwan saglygynyň bütün dünýä uramasynyň bazalary arkaly jemgyýetçilige el ýeterlim diýen soragyň jogaby boýunça Türkmenistana birlik baha berilipdir. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary soňky wagtlarda Türkmenistanyň dürli regionlaryny iri şahly mallaryň arasyna döreýän epidemiýalar we olary değişli vaksina ýetmezçiligi barada habar berip gelýärler.